Özüň işsiz, puluň ýok, garyp, garyp bir maşgala, ýöne böyle görkenli edip toý edýäň. Garz alyp, şu gelin almak üçin altynlar alýaň, ýaňy başda aýdyp geçdim ýa, galyň tölemeli. Şu zatlar nämä gerek? Ine şu köneden gelen bizleriň däp-dessurlarymyz şu. Şularam günäkär. Şu zatlary indi bir taza bir modern dünýäde 21-nji asyrda ýaşaýarys. Bu nämä gerek? Bunuň ýaly garz edip, soň yzyndan hem bu ýaş toý eden gelin ýagny toý toý edenleri, ýaş juwanlary diýeýin, bulary soň aýry düşürip, aýry düşen maşgala ýaňky är-aýal şu ýagdaýa gelýär. Munuň hiç bir näme näme etme ýeri ýok, eleşdirme, eleşdirmeli däl bizler. Bu boljak zat, görnüp duran zat. Näme üçin diýende ýaş juwan aýry düşen wagty şu ýagdaýa gelýär. Munuň sebäbem gaýnene, gaýnenem näme üçin köne däp-dessurlara uýýar. Ýok, onda Tuğçe hanym, gaýynenäni menem günä, günäsiniň barlygyny bilýän. Hiç hili günäkär däl diýemok. Ýöne şony jahil, şo gaýynenänem jahil byrakan bir neme bar arkamyzda, güýç diýip goşa dyrnagyň içinde alaýyn. Şolar jahil goýdular. Ine, menem okamasam, bilmesem, şu taýyk goşulmasam, men onda menem bir jahil, menem gelnimi suçlan, oglum sen näme üçin taşlap gitdiň diýmen. O dogry, ýöne biziň düýp sebäbi gaýynenedenem aňyrraga gitjek boldum-da men. Bizi şu nämä getiren, ýogsam biziň türkmen bir wagtam şo okama ýazmasy bolmadyklar gaty kän. Ýöne şo wagtam aryna namysyny gadymky eneleriňizden, ejeleriňizden mysal alyň, şolar şo zatlary edipdirlermi? Şolar bizi ýetişdiripdir-ä. Indi häzir şu ine tutulyp gapylyp ýören ahlaksyzlyk edip.